Salam el hormatly adamlar. Garaşdyň baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň golşeker etminamaty bilen tanışdyrýas. Halklaryň arasynda dost dogunlygy, hoşnýetli goňşuçylyk hasym pogtalandyrmak, ösüp gelýän ýaş netli sport bilen meşgulanmaga giňden çekmek, Türkmenistany olimpik hereketini ösürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Retminama laýyklykda Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrligine Türkmenistanyň tenis federasiýasy hemem halkara tenis federasiýasy bilen bilelikde Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 18-nji dekabryna çykaran 1539-njy karary esasyna 2020-njy ýylyň 8-nji 15-nji iýuny aralygynda geçirilmegi belenen tenis boýunça Davisin kubu uğrunaqy halkara ýaşynyň tapgyryny 2021-nji ýylyň 6-njy 10-njy sentýabr aralygynda Aşgabat şäherindäki Olimpiya şäherçiniň tenis toplumyna agzalan karary laýyklykda geçirmege ygtyýar berildi. Şogun Daşary işler ministrliginde Türkmenistanyň Hazar deňdiriň meseleleri boýunça Pudagary toporunyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise Türkmenistanyň ministrlik kabinetiniň başlygynyň değişli ornbasarlary, birnäçe ministrlikler we orduş puduklaryň edaralaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Doşun dowamyny ýurdumyzyň Hazar deňdiriň meseleleri boýunça Pudagary toporunyň geçen 2020-nji ýylda ýerine ýetiren işleriniň netijelerini garalyp, şeýle şu ýyl üçin geçirilmeli işleň ileri tutulýan ugurlar kesitlenilip, mejlisiň dowamyna ara anyp maslahatlaşylan esasy meseleleň biri bolsa, Türkmenistanyň geçiriljek 6-njy Hazar sammitine taýýarlyk görmek bilen bagly işlerden ibaret boldy. Hazar deňdiriň sebäpini durnukly energetika ösüşi giň we özara behwitli halkara gatnaşyklar üçin aňrybaş amatly şertleň döredilmegine gönderilen işleri ýaýwanlandyrmak ileri tutulýan ugurlaryň hataryny durýap. Hyzmatdaş ýurtlar bilen puta halkara hukuk bünyady esasyna bilelikdäki işler üçin täze mümkinçilikler açylýar. Biziň sebäpimizde ýygdarly we uzak möhletliň esasy ýeri daşar ýurt maýlaryny çekmek üçin goşmaçy, ygtybarly mümkinçilikler dörýär. Ýurtnyň milli ykdysadyetiniň sazlaşykly ösüşine kuwatly iterek berilýär. Hazar sebäbi bilen baglanşykly meseleler hormaty prezidentimiziň başçylygyna anyp berilýän Türkmenistanyň daşar siýasat strategiýasyna möhüm orny elýär. Muňa döwlet başçylygymyzyň 5 taraplaýyn sammitlere ýygdarly gatnaşmagy, şeýle milli liderimiz Hazar meseleleri babatyny öňe sürýän anyk teklipleri, şol sany değişli şertname hukuk bünyadını döretmek boýunça başlanyşlarym şaýatlyk edýär. Belenşe sebäpde parahatçylygy, howpsuzlygy hemem durnuklylygy öpçün etmek, kenaryaky döwletler hemem köp asyrlyk taryhy medeni gatnaşyklar arkaly birleşdirilen, olan halklarynyň arasynda dostluk, hoşnýetli goňşulyk we giň hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny pugtalandyrmak maksady bilen Hazar deňdiriň meselelerini Türkmenistan hemişe işçiň orny elýär. Çykyşyň dowamyny hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzyň Hazar meseleleriniň oýlanşykly çözügüniň işlenip düzülmegini işçiň orny eýleýändigini talep. Hazar deňdiriňki hyzmatdaşyň şertnamelerini hukuk bünyadynyň ösdürilmegini Türkmenistanyň ähmiýetli orun eýleýändigi hemem bu hereketleriň ekologik aýratynlyklarynyň nazarda tutulmagyny Hazaryaky döwletleriniň ählisi bilen hyzmatdaşlykda halkara hukugynyň çäklerine dowam edýändigi belli geçirilip, şeýle-de mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň Hazar meseleleri boýunça kenaryaky ýurtlary we sebäpleýin gurumlar bilen hyzmatdaşlykda anyp berilýän işler bilen baglanşykly birnäçe meseleler aranyp maslahatlaşylyp, bu hyzmatdaşyň uly üsaşyr gatnaşyklary we ykdysat taýdan özara ýakynlaşygy ösürmek nukdaý nazardan ähmiýetini ygtaly. Hormatly prezidentimiziň tapşyrmagy boýunça Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet baradaky guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Oňa ýurdumyzyň orduş ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň hemem Aşgabat şäher häkimliginiň ýolbaşçylary we esasy künärmeler gatnaşdylar. Mejlisiň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň iň iri ýürütüleşdirilen edaratynyň hyzmatdaşlygy degişli giň gerimli meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Esasy meselelerin hataryny ýüpek ýoly Zarawşan garagum geçirilgisi ulgumly nominasiýasy boýunça milli ýadygarlyklaryň birnäçesini UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girmege teklip etmek baradaky mesele boldy. Hususan bular Amul galasy, Mansafrawady, Köne gala, Akça gala, Gyzylja gala, Kerwansaraýlary, At-Taxmalaç, Durulgasy, Kuşmeyhan, Orta Asyr şäherleri
bu kerwen ýoly gadymiyetde Amderiýanyň goşundy bolan Zarawşan deriýasynyň ýokary akymlaryndan başlanyp Täjikistanyň Özbegistanyň hemem Türkmenistanyň çäklerinden geçipdir. Bu ýere ýygnalanan nyktaşy ýaly Ýewropanyň, Aziýanyň, Hindistanyň we Hitaýyň aralaryna täsini baglaşdyrjy halkanyň wezipesine ýerine ýetiren beýik ýüpek ýoly adamzat sivilizasiýasynyň ösüşine ören uly orny eýeledi. Eger uly taryhy miras bolup täze görünüşde dekeldilýän beýik ýüpek ýoly häzirki döwürde ýurtlaryň we halklaryň ýakynlaşmagy üçin kuwatly güýç bolup hyzmat edýär. Olaň arasynda syýasy, sowda, ykdysady, meden insan-perwer gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny, özara düşünşmäge we hyzmatdaşlygy, döwletleriň hemem sewitlerin arasynda özara gatnaşyklaryň berk binýadynyň ýüze çykmagyna ýardam berýär. Bu baradaky pikir Mehriban Arkadagymyzyň Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi diýen kitabyna düýpli açylyp görkezilýär. Şonuň bilen baglyqda Zarawşan garawum geçelgesini UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna hödürlemek maksady bilen teklip edilýän diýisgalary boýunça resminamalar toplamynyň gutornukly görnüşine taýýarlamak bilen birlikde degişli işleri alınıp berilýär. Türkmenistanyň bu teklibine UNESCO-nyň bütün dünýä mirasy komitetining 2021-nji ýylyň sentýabr aýyna geçirijek nowatdaky meclisine garamak meýilleşdirilýär. Mälim bolşýaly uzul gadymy merf, könürgünç we gadymy Nusoy taryhy meden gorakanalar UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyna girdildi. Görogly şadetsany, kuştepli aýdym aýtmak we tan sunugaty we türkmen milli halçylyk sunugaty bolsa, adamlaryň maddi däl meden mirasynyň görnükli sanawyna girdildi. Meclise gatnaşylar ýurdumyzyň we UNESCO-nyň iki taraply hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýetini belep, milli we umum dünýä gymmatlyklaryny goramagy, medeni insan-perwer gatnaşyklaryň esasynda ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky gatnaşyklary öňe ilerletmäge Türkmenistanyň agrarlydygyny nyktadylar. Şeýlede Aşgabat şäheriniň UNESCO guramasynyň şäherliň dörejlik toruny girdimek bilen baglaşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Munyň özi medeni gatnaşyklary hasam puwtulandyrmagy, öz çäklerini durnukly ösürmäge maýy goýmagy, taýýar bolan şäherliň arasyndaky halkary hyzmatdaşlygy ösürmäge ýardam bermäge gönükdirlendir. Şu ýyly özüniň 140 ýyllygyny belleýän Akmermerli paýtagtymyzy häzir Merkezi Aziýanyň merjeni diýip münasip adlandyrýarlar. Aşgabat sewitiň iri işi medeni we sport merkezi bolup depkinli ösýän şäheriň geljek şäheriniň ajaýyp nusgasyny özünde jemleýär. Bu ýerde gözellik we amatlyk, binagerlik we inženýerçilik, tehnika pikiriň öňde barjy gazananlary hem milli binagerçiligiň gadymy däpleri sazlaşykly utgaşýar. Şoň bilen bir hatarda meclisiň dowamyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine UNESCO-nyň kafedralaryny döretmek hem UNESCO-nyň mektepleri assosiasiýasyna ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mekdepleriň käwirlerini girdmek boýunça görülen çäreler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimizin kesitlerini wezipeleri bilen baglyqda Türkmenistan paragyçylygy we anlaşmaň watany diýen şigarasyna geçen 2021-nji ýylda toporyň iş meýilnamasy belenildi. Häzirki wagtda UNESCO-nyň sekretariýaty tarapyndan dutar ýasamak senetçiligini, dutar çalmagyny ýerine ýetirjilik saz sunugatyny we bagşyçylyk sunugatyny maddi däl meden mirasyň sanawyna girmek boýunça işler bellige alyndy. Bu meselelere UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasy boýunça hökümetleri toporyň 2021-nji ýylyň aýagyna geçiriljek meclisine garamak gödüňde tutulýar. Bu gurama bilen gatnaşyklaryň çäklerini şeýlede UNESCO-nyň halkary kadrlaryna laýyklykda adamlaryň maddi däl meden mirasynyň sanawyna halkymyzyň milli gymmatlyklary bolan ahylteka bedewlerini seýislemek we türkmen alawaýlaryny köpeltmek sunugatyny girdmäge taýýarlamak boýunça işleri alınıp barylýar. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň meclisiň dowamyny guramaçylyk we beýleki meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligine UNESCO-nyň Merkezi Aziýa boýunça halkara institutynyň direktorynyň Özbegistan hem Täjikistan respublikalarynyň UNESCO-daky hemýeşilik wekillerini gatnaşmaklaryny güni video aratnaşyk arkaly duşuk geçirildi. Duşuň dowamyna ýüpek ýoly Zarawşan garawum geçelgesi UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we tebigy mirasynyň sanawyna girmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlede Täjikistan respublikasynyň Medeniýet ministrliginiň Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň hem Özbegistan respublikasynyň Medeniýet ministrliginiň arasynda beýik ýüpek ýolunyň Zarawşan garawum geçelgesiniň şahalaryny UNESCO-nyň bütün dünýä medeni we tebigy mirasynyň sanawyna bilelikde hödürlemek, dolandyrmak we gorumak hakyny döwletleri ilalaşyga gol çekildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başda durmagyna elektr energetika puwdy uly üstünlikleri eýe bolýar. Täze elektrik stansiýalarynyň howa elektrik geçirjileriniň gurulmagy, paýlajy we şäher ışıklandyryş ulgamlarynyň döwri wagtlaşdyrylmagy aýdyň suwtnamasydyr. Bu çäreleň ählisi puwdyň maddi enjamlaryň binýadynyň ýokurlanmagyny, sarp edilen elektrik öpçünçiliginiň hiliniň gowulanmagyny gönükdirlenler. Häzirki wagtda puwdyň garamagyny 12 tane elektrik stansiýasy bolup, olaň jem kuwaty 6500 megawattan gowrakdyr. Bu Türkmenistanyň içerki sarp edijilerini elektrik energiýasy bilen öpçün etmek hemde goňşy ýurtlary iýermek üçin ýeterlikdir.
Önürcü zavodun texnika öğretmenamalarına laýyklykda gaz turbina enzamlary belli bir wagt işlänlerinden soňra olarda yeňil, orta we düýpli awatlaýyş işleriniň geçirilmegi gözüňde tutulýar. Bu enzamlaryň tehnologiýa taýdan salşarymlydygy we ýurdumda şular ýaly enzamlary awatlaýan merkeziň ýokdugy sebäpli olary daşar ýurtlaryň awatlaýyş merkezlerini wagty we serişdelerini sarp edip awatlamaly bolýardy. Puğdağın madde enzamlaryň binýadyny puhtalandyrmaň çäklerini Aşgabat şäheriniň bizmeýin etrawyna energetika enzamlaryny awatlaýyş we hyzmat etiş merkezi gurulýar. Bu merkez 5 bölümden ibarat bolup, olary zeperlenen enzamlary kabul etiş we anyklaýyş ustahanasy, enzamlary awatlaýyş ustahanasy, awatlaýyşyň hilini we netijelerini kesgitleýiş ustahanasy okuw merkezi degişlidir. Oň tutýan meýdany 2,16 hektara deňdir. Awatlanmagy degişli energetika enzamy merkeze demir ýol we awtolog arkaly getiriler. Muň üçin merkeziň şäherlerine demir ýol şahady we awtomobil ýol çekiler. Beýikligi 15 metre barabar bolan ustahanalar, ýürüýän köprü kranlary, götörjü mekanizmlar, barlyk ölçew we başga da birnäçe awdalar bilen enzamlaşdyrylan. Awatlanmagy getirilýän enzamlar ilkinji nowatda olaň zeperlenmesiniň häsiýetini anyklamak üçin ustahananyň 1-nji bölümine getirilýär. Ol görkezler kesgitlenenden soňra awatlamak ýa-da dikeltmek üçin awatlaýyş ustahanatyna getirilýär. Enzam awatlaýyşdan çykandan soňra ol hil barlyk bölümine geçirilýär. Bu ýerde barlyk ölçek awdalarynyň kömegi arkaly geçirilen awatlaýyş işleriniň hili barlanýar. Oňy netijeleriň bolan ýagdaýyna enzam gerekli ýerine uradylmak üçin taýýarlanýar. Dünýäniň öňde barjy tehnologiýalaryny esaslanýan bu merkezde işlejek ýerli hünärmenleri okutmak işlerim alınıp barlýar. Häzirki wagtda çenli ýerli hünärmenlerimiz energetika enzamlaryny awatlaýyş işlerini geçirmekde baý tezribe topladylar. Bu taslamanyň durmuşa geçirilmegi awatlaýyş üçin sarp edilýän wagty we serişdeleri tygşytlamagy. Bu urda milli hünärmenlerimiziň kemale gelmegine zerur bolan halatyna isleg bildirilýän ýurtlaryň gaz turbinaly enzamlaryny awatlamagy mümkinçilik berer. Şeýle-de gutornukly ýönümçilik dolanşygynyň emele gelmegine mühim tapgyr bolar. Puğdağın amalaşıryan ýeri taslamalarynyň arasynda Ahal Balkan we Balkan daşy dolaýatlarynyň arasynda guruljy howa elektrik geçirjisi we elektrik beketler toplumy bar. Sarp edijilen ygtybarly elektrik üçinçiligi tutuş energiýa ulgamynyň kadaly we ygtybarly işlemegini gözüňde tutýar. Bu bolsa öz gedeginde ýurdumynyň energiýa ulgamynyň dürli böleklerini özari ähtiýaçlandyrmagyň, halkalayyn energiýa ulgamyny döretmegiň zerurlygyny ortatýar. Şu maksatlar bilen Aziya Ötüş Bankynyň qarz serişdeleriniň hasabyna Ahal Balkan we Balkan daşy dolaýatlarynyň arasynda halkalayyn howa elektrik geçirjisini we elektrik beketler toplumyny gurmak kararyna gelindi. Bu qarz serişdelerini guruluşy üçin zerur bolan texnikalar we mekanizmlar, tütünler we timler satyn alny. Tatlamany puğdağymyzyň energiýa guruluşçylary amala aşyrarlar. Häzirki wagtda da guruluş texnikalarynyň we mekanizmlarynyň tütünleň, timleň birinji tapgyry ýurdumyza getirildi. Tatlamanyň durmuşa geçirilmegi, sarp edijilerimiziň elektrik üçinçiliginiň hilini gowlandyrmagy, ýurdumyzyň itlerini kunjegünden goňşy ýurtlary elektrik energiýasyny iýermäge, şeýle-de türkmen energiýa ulgamynyň dürli böleklerini özari ähtiýaçlandyrmagy mümkinçilik berer. Ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen şolsan, Nevtkimi puğdağynaky hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýa tatlamlary diňe bir içerik beketleri de eleýsem ähli umumy awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge de ýardam edýär. Şeýlelikde bir tarap Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän açyk kapylar siýasaty döwletleriň we halklaryň arasyndaky dostluk hem hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzüne durmuşa geçirmäge gönükdirlendir. Mähriban arkadaşymyzyň ösünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatlarynyň netijesini soňky ýyllarda ýurdumyzyň uglewadar serişdelerini senagat taýdan özleşdirmek, gaýtadan işlenişini artdyrmak, alýan önümlüň hil derejesini o eksportyny ýokurlandyrmak babatda ýokary görkezler gazanylýar. Hormatly prezident budan öňdönürjülükli siýasat netijesinde ýurdumyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýoluny köpürli işleri amala aşyrylýar. Garaşy diýarmyzda durmuş ykdysatyny ösürmek maksatnamasyna laýyklykda ýurdumyň senagat kärhanalarynyň şolsana Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň öňüne de belent wezipler goýuldy. Bu wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle-de täze tehnologik desgalary gurmak, awat saklamak hem bökdönşiz iş etmek möhüm bolup durýar. Kenar ýakatyndaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny geçen ýyl çyýmaly gaýtadan işlemek meýilnamasy 101,17 götürüm ýerine getirildi. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýyly baglandylan 2020-nji ýylda newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndaky birinji hem ikinji baş peseldici elektrik beketleriniň durkuny täzelemek boýunça işleri ýokary dep güne dowam etdirler.
Bu işleri 18 ayın dowamyny tamamlamak meýilleşdirilýär. Ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şolsany Newt Chemia pudugyny hyzmatdaşlykda durmuşa geçirilýän maýa oýum taslamalary diňe bir içerki bählitlere däl, eýsem ählimumy abadançylygyň maktatlaryna laýyk gelýän netijeli gatnaşyklary ösdürmäge de ýardym edýär. Şeýlelikde betarap hökümetiniň durmuşa geçirýän açyk gaplar syýasaty döwletliň hem halklaryň arasyndaky dostluk, şeýle-de hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny berkitmegi iş ýüzüne durmuşa geçirmäge gönükdirlenir. Energetika pudugynyň kärhanlaryny tehnika hem tehnologiýa taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň görnüşli neft chemia önümlerini önürýän döwrwap düzümi, alymy esasanýan örümçekler döwretmek esasy urlaň biri bolup durýar. Bu urda belenilen meýilnamalaryň amalaşdyrmagy, sebitleri senagat taýdan ösdürmegiň, milli ykdysadyýetimizi köp taraply ösdürmegiň depkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulanylmagyna, halkymyzyň abadançylygynyň ýokarlanylmagyna hyzmat eder. Ýurdumyzyň neft gaz pudugynyň önümçiliklerini döwrwap enjamlaşdyrmak bilen innovasiýon tehnologiýalary ornaşdyrmak, bäze şu ukyply önümlüň möçürlerini hem görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçilik tapgyrlaryny emele gelýän urdaş gazlary netijeli ulanyp, olardan dünýä bazarlaryna geçkinlik haretlary önürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçilik urgamyny döwretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bählidir. Neft gaz ýanaty uglawadaro serişleriniň ägurt ulugurlaryny ewren Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň esasy puduklarynyň biridir. Hormatly prezident bilen döwlet syýasatynyň ileri tutulýan urlanyna laýykda ýanyş energetika toplumyny döwrwaplaşdyrmak hem diversifikasiýalaşdyrmagy uly maýa goýum serişleri gönükdirilýär. Alymy tehnika urgamyň soňky gazananlarynyň öňde barjy tehnologiýaň hem enjamlaryň işiň ornaşdyrylmagy netijesinde pudugyň innovasiýa ötüşi üçin edilýär. Biziň ýurdumyzyň dünýädäki energetika döwlet hökümündäki orny berkidilýär. Hormatly prezident bilen ýanyş energetika toplumynyň önümçilik kuwatyny berkitmäge berýän uly ünsü toplumda täze urlaryň kemale gelmegini üçin edýär. Gahraman arkadamyzyň Türkmenistanyň neft gaz senatyny ösdürmegi 2030-njy ýyla çenli döwlet üçin maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine, ýurdumyzyň içinde hem daşary döwletlerde isleýbilirleýän dürli neft hem gaz chemia önümlerini önürýän innovasiýon tehnologiýalar esasynda täze önümçiliklerini dördülmegine, aýratyn ünsürmegi netijesinde häzir pudugyň kärhanlaryny tehnik hem tehnologik taýdan enjamlaşdyrmagyň güýçleri üstünlikli çödürýär. Bu ulgamda gödüňde tutulýan meýilnamalaryň durmuşa geçirilmegi, ýurdumyzyň senagat taýdan ösüş depkinlerini şartlandyrmagy, milli ykdysadyýetimiziň eksport kuwatyny köpürli ösdürmäge hem putulandyrmagy, daşary ýurtlardan getirilýän haretleriň orny tutýan önümlüň köp görnüşleriniň önürüşini artdyrmaga ýardym eder. Diýarymyzyň neft gaz pudugynyň ösdürmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşandan goşýan baýry kärhanalaryň hataryna Türkmenbaşyň neft gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagynaky Seýdiň neft gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Alaýtda şu günleri önümçilik kärhanasynyň wodoroddan gatnaşmagyny benzini, kükürtli, azotly birleşmelerden arasylamagy, hem ýokary hille awtologiýanyň önürmäge niýetlenen durky täzelenen katalitik reformik desgatyny netijeli şaranyp barlýar. Desgan ýyllyk kuwatlygy 5.000 tonna deň bolup, neft önümleriniň gaýtadan işlemegi netijesinde bu ýerde ekstraksiýon ýanygyň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, suwuklanylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanýan gazyň 15.000 tonnasyny önürmekligi mümkinçilik döredilen. Örümçilik bölümleriniň durkuny täzelemek, tehnologik enjamlary döwrwaplaşdyrmak boýunça netijeli işler alyp barlýar. Şolaň gataryna katalitik reformik desgatynyň başgada, hormatly prezident bilen taýtal taýlaty bilen işe gedilen ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumuny önürýän önümçilik desgatyny görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň hususy ulgamynyň ornuny ýokarlandyrmak, bäsleşik ukyply önümleri önürýän hususy kärhanalaryň önümçilik kuwatyny artdyrmak barada edýän bemeçür aladalarynyň tägine gurulýan kärhanalar halkymyzy ýokary hilli önümleri bilen öpüşün etmäge uly ýardam berýär. Mary welaýatynyň Bayramal şäherindäki polietilen torbolary hem polipropilen haltalary we torbolary önürýän eşretli kenar hususy kärhanasynyň işgärleri halkymyzyň bu önümleri bolan etleglerini kanagatlandyrmakda özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Mary welaýatynyň Bayramal şäherindäki eşretli kenar hususy önümçilik kärhanasynyň işgärleri Türkmenistan parahaçynyň onanşmagyň watan ýylyna da polietilen we polipropilen önümleri önürmekde ihtilaslyk görkezýärler. Ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän haretleriň orny tutup bilýän bäsleşige ukyply ýokary hilli önümleri önürýän bu kärhananyň işidir hünärmenleri döwletimizde haret bolşylygyny öpüşün etmekde öz münasip oşantan goşýarlar.
Döwrebap enjamlarly enjamlaşdyrylan dethgada halk hojalygyna, durmuşda, sewda nokatlaryna günnelik ulanylýan polietilen torbalar, ýylaçxanalar üçin polietilen örtükler, gurulşyk pudogynyň izolýasiýasyna we dokma pudogynyň önümlerini gaplamakda giňden ulanylýan polietilen haltazyklar öňürlýär. Şeýle bu kärhanada ýokary hili 20 mm-dan başlap 60 mm-çenli bolan gowrumdaky suw geçiriji polipropilen trubalarynyň we haltalaryň durly görnüşleriniň önümçiligi amala asyrlýar. Polietilen we polipropilen önümlerini öňürmek üçin gerek bolan şeýmal, Balkan welaýatynyň Gyýanly polimer zawodundan we Türkmenmaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýär. Kärhanada dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary oturdulandyr. Bu Döwrebap enjamlaryň işini bolsa, häzirki zamanyň kämil tehnologiýasyndan baş çykarýan hünärmenler alyp barýarlar. Berhara döwletimiziň bagtyalyk döwrüne hormatly prezidentimiň ýurdumynyň telekeçilerine döredip berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp zähmet çekýän bu hususy kärhananyň işçileriniň esasy maksady öňürilýän önümleriň ýokary hil derejesini üpçün etmekden ibaret bolup durýar. Bu ýerde oturdulan dünýä ilmlerine laýyk gelýän bu kämil enjamlar bolsa işçileri ýokary derejede gurnamagy we hili ýokary bolan önümleri öňürmäge mümkinçilik berýär. İşleri döwrün talaplarına laýyk ýola goýulan önümçilik kärhanasyna 60-dan gowrak adam zähmet çekýär. Bu kärhanada zähmet çekýän işgärleriň aglaby bölüniň bolsa ýaşlar bolmagym aýratyn belläliklidir. Olaryň ihlasly zähmet çekmeklerine netijesinde bu ýerde öňürilýän ýokary hil önümleriň mukdary barhartýar. Kärhanada öňürilýän önümler ýurdumynyň ähli künjeklerine ýygydaly uradylýar. Esretli kenar hususy kärhanasynyň ýokary hili polietilen we polipropilen önümleri aljylar tarapyndan ulus bilen satyn alınýar. Kärhananyň işgärleri ýurdumynyň telekeçilik ulgamyny ösdürip, olaryň gözlegli zähmet çekmekler üçin giň şertleri döredip berýän hormatly prezidentimiz alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Häzirki döwürde ýurdumyzda jemgyýetimiziň iň ýokary gymmatlygy hasaplanylýan insan saglygynyň berkitilmegi, sagdyn durmuş ýörelegleriniň işçileşdirme ugruna maksatnamaly çäreler amala aşyrylýar. Milletimiziň ezgiderli taýlasy netijesinde ýurdumyzda keselleriň öňüni almak, olary ýokary derejede bejermek boýunça alınıp berilýän işler özüniň öňüň netijesini berýär. Bu ugrlar hormatly prezidentimiziň taýlasy bilen işlenip taýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň iler tutulýan ugrlarynyň birine urilýar. Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty Ministrligine 28-nji ýanwarda sanly video aratnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatyna hormatly prezidentimiň halkymyň saglygy we awadan durmuşy bilen baglanyşly täze guruljak halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň we halkara sagaldyş dikeldiş merkeziniň täze binalarynyň gurulmagy barada degişli ýol başlary beren tapşyryklary. Şeýle-de 29-nji ýanwarda Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty Ministrliginiň Russiýa Federasiýasynyň sarp edijileriň hukuklaryny goramak we adamyň awadançylyk uğruna gözlemçilik etmek boýunça federal gullugynyň virusologiýa we biotehnologiýa döwlet ilmi kliniki merkezi Vektor Federal Budjet ilmi idarasy tarapyndan öňürilip peptid agentleri esasyna taýýarlanan Epivac korona vaksinasyny hasaba almak we degişli şahadatnamany bermek münasibetli seslenme hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda halkymyň saglygy barada edýän bimeşhur aladalar üçin mehriban akadamyda alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Maslahatyň ahyryny atnaşlar hormatly prezidentimiz bir agyrdan ýüzlenme kabul etdiler. Maktumurad Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetining Seyit Nazar Seýdady Naqy Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň professor muallimleriniň talipleriniň we Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Kimia Institutunyň alimleriniň ilmi işgärleriniň gatnaşmaklaryna 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyny ananşmagyň watan diýilip oglan edilmegine we hormatly prezidentimiň karary bilen tasdiklanan Türkmenistana kimia ilmini we tehnologiýalaryny toplumyň ösdürmegiň döwlet maksatnamasyna ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli çäreleriň meýnamasyna laýyklykda ýaşlary ilma çekmekde halipa muallimleriň tejribesini peýdalanmagyň ähmiýeti atly sany ulgam arkaly video şekilde maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyna professor muallimleriň, talipleriň, alimleriň, ilmi işgärleriň arasynda ýurdumyzda kimia senatyny ösdürmegiň ilmi amaly, ilmi işgärler taýýarlamagyň ilmi usuly esaslary boýunça sowal jogaplar açyldy. Türkmenistan Telekommunikasiýalar we Informasiýa Institutunyň talipler gyşky din jaş mögsümine okuw binasynyň Döwrebap mümkinçilikleri eýe bolan okuw otoglaryny amaly bilimleri nazariýetde berkitmek maksady bilen döredilen tejribehanalarda, elektron maglumatlary internet aragatnaşygy üpçün edilen kitaphanalarda ýaş alimler merkezinde Türkmen aragatnaşyk agentligi bilen birlikde institutyň ýanyna döredilen sany çözgüt IT meýdançy hojalyk jemgyýetine talip ýaşlar özleriniň bilim derejelerini artdyrýarlar.
Bu orta berqara döwletimiň bagtyalyk döwrüne innovasiýalar we iň täze tehnologiýalar ulanmak arkaly giň meşgul maksatnamalaryň hemde meýnnamalaryň durmuşa geçirilýäniniň aýdyň nyşanydyr. Türkmenan we Hojalyk institutynyň şu okuw ýylynyň gyşky diň jarşy mögütemine guramaşlykly geçirmek maksady bilen ýürüte taýýarlanan meýnnamalar esasyna talipleriň wagtlary many mazmunyny geçirmek maksadyna guramaşlykly işler alyp barýar. Bu ýokary okuw mektebine kerek edýän dörli gönüşli gurnaklara talip ýaşlar işçen gatnaşyp özleriniň okuw durbaşanlyklaryny görkezýärler. Şeýle de bu ýokary okuw mektebine kerek edýän gözelligiň gözlegini hemde çeper eller gurnaklaryna talip gyýlaryň bir näçe işçen gatnaşyp milli sungatymyzy utgaşdyryp döwrewap şekilleri döretmek, şekilleri ýasamak işlerini ýerine ýetirýärler. Türkmenan we Hojalyk Universitetinde talipleriň gyşky diň jarşy mögütemine guramaşlykly geçirmek, şeýle-de talip gyýlaryň ene mamalalarymyzdan gelýän el işlerini öwrenmek we tejribe alşmak maksady bilen universitetiň talip gyýlarynyň arasynda el işleriň sergisi geçirildi. Ýurdumynyň baýry ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Magtumulada Naky Türkmen Döwlet Universitetine talip ýaşlara berilýän bilimiň we olaryň almy garaşlarynyň hil derejesini ýokarlandyrmak üçin hormatly prezidentimiň döwreden maddi enjamlaryň binýadyndan ukatmagyň döwrewap usullaryny peýdalanylýar. Gaşky diň jarşy mögütemine talipler öz wagtlaryny täsirli geçirmek üçin döredilen şertlerden we mümkinçiliklerden peýdalanyp universitetde hereket edýän almy gurnaklaryň işine sport we medeni köpçülikleriň çäherlerini işçen gatnaşýarlar. Türkmenistan Paragatçylyk we Ananşman Watan ýyly münasibetli etrap ýakynlyklarynyn Aşgabat şäher polisiýa müdürlüğiniň hemde ýaşly ogramalarynyň Aşgabat şäher Köpetdäg bagtyalyk berqararlyk etrap geňeşleriniň bilelikde ogranmaklaryna wagny ýetigat şäherler geçirildi. Olarda berqarar döwletimiň bagtyalyk döwrüne Mehriban akademiyanyň ýol başlygyny anyp barýan äger türlü tutumly işler dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Seýtnazyr Seýdady Naky Türkmen Döwlet Maglumatçylyk Institutynyň Kimia we Biologiýa hünäriniň talipleri sany bilim ulgamyna laýyklykda ukatmagyň döwrewap usullary atly tejribe okuw sapagyny geçdiler. Hadar Derýa ifade Naky Maglumatçylyk mektebiniň maglumatlarynyň we talipleriniň gatnaşmaklaryna hormatly prezidentimiň Elim Şira at geder romanyna maglumatçylyk kämilliginiň binýatly atly söhbetleşik geçirildi. Türkmenistan Paragatçylyk we Ananşman Watan ýylyna başlanyp Türkmenistanyň käzäşi ýaklaşyklarynyň Mary Vilayet birleşmesiniň guramagyna Mary Neft-Gaz orta günany okuw mektebine maksat geçirildi. Maksatda bu okuw mektebiniň maglumatçylary we talip ýaşlar işçen gatnaşdylar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny da sany bilim ulgamyny kämilleşdirmekde bir näçe işler amala aşyrylýar. Institutda jemgyýetçilik başlangyjy esasyna maglumat tehnologiýalary merkezi döredildi. Merkezin programmaçy hünärmenler tarapyndan sany ýokary okuw mektebi maglumatyň hususy otagy elektron kitapxana dolanşygy atly programma üçinçilikleri taýýarlanyp, olara Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat ministriniň intellektual eýçilik boýunça döwlet gullugy tarapyndan degişli şagadatnamalar alyndy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Çeperçilik Akademiýasynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bilelikde guramaklaryna sanly video aralaşyk ulgamy arkaly maksat geçirilip, ol ýokary okunatlyga wetdi. Onu döwrümizden derwayt meseleler dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 30-njy ýanwarda saat 20-den 31-nji ýanwarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Howa Maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balqan vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup azgym ýağış ýagyr. Muny ortadan tyle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup ýağış ýagyr. Muny ortadan tyle sekunda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Mara vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup ýağış ýagyr. Demir kunatyrdan tyle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Leba vilayetine ötkäpdiren bulutly howa bolup ýağış ýagyr. Muny atyrdan tyle sekunda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar.
Daşo vilayetine ötkäpdiren bulutly hawa bolup az kem ýağış ýagar. Demir güneterden tire sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 3 gradus soğukdan 2 gradus öçeni maýl, gündüzine 3-8 gradus maýl bolar. Paytahtymyzda Aşgabatda ötkäpdiren bulutly hawa bolup gündüzine az kem ýağış ýagar. Bunu ortamlardan tire sekundda 8-11 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 2-4 gradus, gündüzine 12-14 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 31-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eýdi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň möçberiniň hadadan 11 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň ýetgeýänini nazar alyp, fasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenlik faslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler betlenýär. Ähli ösüşlüň özenine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.